Qadırlı iyildeşler, sağaman otur musunuz? Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugün sizin bilen haqiqi bagtlylyk barada gurrun ederiz. Haqiqi bagtlylyk bu näme? Bagtly bolmak diýmek özü näme? Biz daş töweregimizde, ýaşaýan jemgiýetimizde, il arasında adamlardan bagtly diýen söz ekeni eşidýäs. Bu hemişe adamlar arasında gürleşilýän tema. Her kime gyzykly. Adamlar plany bagtly, planyň çagalary bagtly diýip bagt diýen zady her hile, ona her hile keskitleme berýärler. Adamlaryň pikirine göre eger de sen baý bolsaň, puluň bar bolsa, öýüň jaýyň bar bolsa, gowuja maşynyň bar bolsa, gowy işiň bar bolsa, girdejiň bar bolsa, maşgalaň bar bolsa, çağalaryň bar bolsa, diňe hemme taraplayın, hemme zadyň gowy bolsa, adamlar muňa bagtly diýip aýdarlar. Näli pikir edýäňiz? Bu dogrumy? Hawa. Bu bagtlylygyň daş görnüşi. Bu bagtlylygyň daş görnüşi. Daşyndan adamlaryň görýän zady. Her bir adamyň arzu edýän zady. Muňa adamlar bagtlylyk diýýärler. Emma yerdäki bagtlylyk bu gowy zat. Ýanky gürrüň edýän zatlarymyz, zatlarymyzyň hiç biri erbet zat däl. Bular gowy zatlar. Her kimiň arzu edýän zady. Hudaý bu bagtlylygy her kime bermek isleýär. Emma bagtlylygyň başga tarapy da bar. Bagtlylygy diňe bir maddi zatlar bilen ýa-da durmuşyňdaky üstünlük bilen ölçäp bolmaýar. Adamlaryň bagtlylyga berýän, bagt diýen söze berýän keskitlemesi Hudaýyň bagt diýen söze berýän keskitlemesinden birazjyk tapawutlydyr. Hudaý näme diýär? Biz adamlar eger sen ejir çekýän bolsaň, eger sen gynanýan bolsaň, sana nähek töhmet atýan bolsalar, beýle adamlar eken bagtly diýmeýäs. Nähili bet bagt diýäs. Emma İsa täsin sözler aýdýar. Bu sözler hayran galdırıcı sözler. Gelin häzir Mattanyň hoş habarynyň 5-nji babdan okalyň. İsa kimlere bagtly diýär? Beşinci babyň 1-nji aýatyndan şeýle zatlar okaýas. İsa märekeni görüp dağa çykdy. Oturanynda şägirdleri onuň ýanyna geldiler. Ol söze başlady. Olara ders berip şeýle diýdi. Ruhu garyplar bagtlydyr. Çünki gökleriň padşalygy olaryňkydyr. Ýaslylar bagtlydyr. Çünki olara göwnlük berler. Yumşak adamlar bagtlydyr. Çünki olar ýeri miras alarlar. Dogrulyga ajygyp susanlar bagtlydyr. Çünki olar doýup ganarlar. Rehimliler bagtlydyr. Çünki olara rehim ediler. Ýüregi päkler bagtlydyr. Çünki olar Hudaýy görerler. Parahatlyk döredýänler bagtlydyr. Çünki gökleriň padşalygy olaryňkydyr. Men zerarly sögülen
izarlanan, nähek yere her hili gıywatyňyz edilen mahaly siz bagtlysınız. Çünkü sizden öňkü peýgamberlere de şeýle edilendir. İsa bu ayetlarda näme diýjek bolýar? Näme üçin İsa'nın bagtly diýen söze berýän keskitlemesi ýa-da kimler bagtly diýende İsa dünýäniň pikir edişi ýaly etmeýär. Ruhu gariplar bagtlydyr. Ýaslylar bagtlydyr. Yumşak adamlar bagtlydyr. Dogrulyga ajygyp susanlar bagtlydyr. Rehimliler bagtlydyr. Ýüregi pek adamlar bagtlydyr. Dogrulyk uğrunda ızarlanyan adamlar bagtlydyr. Men sebäpli sizi sögüp, urup, nähek töhmet bilen izarlan wagtlary siz bagtlydyr diýär. Bu hakykatdan hem şeýlemi? Hawa. Eger Hudaý aýdýan bolsa, bu hakykat. Hudaý maşyny barlar, öýü barlar, ýa-da pulu barlar, ýokary derejeli işi bar adamlar bagtly diýmeýär. Bu dünýäniň bagtlylygy, bu geçeüçidir. Emma hakyky bagtlylyk İsa'nın aýdan sözlerindedir. Ruhu gariplar bagtlydyr. Hemişe sen ruhun garip bolup, Hudaýa teşneligiň duyup, Hudaýyň ýanyna gelseň, Hudaýyň ýanynda synyk göwnli, synykly ruhly, pes göwnli bolsaň, yumşak bolsaň, ýüregiň päk bolsa, dogruluk üçin ejir çekýän bolsaň, onda sen bagtly. Hudaý sana bagtly diýip aýdýar. Sen dünýäde iň bagtly. Çünki ýüregi päk adamlar Hudaýy görerler diýip ýazylan. Hudaýy görmekden, onuň bilen baky jennetde ýaşamakdan bagtly zat barmy? Ýok. Seredin. Şu taýda sanap geçen zatlarında esasy bir zat var. Bu adamların hemmesi, ruhu gariplar, ýaslylar, dogruluk üçin ejir çekýänlerin hemmesi Hudaýa bagly adamlar. Hudaýa bagly galmak bu iň bagtlylygyň ýokary derejesi. Hudaý men sana bagly. Men senin öňünde synyk we pes göwnli. Seni her gün görmek isleýän. Senin bilen duşmak isleýän. Meniň ruhum garip, meni doldur. Meni özüňe ýakynlaşdyr. Hawa maňa nähek töhmet atýarlar. Hawa meni dogruluk üçin izarlaýarlar. Maňa erwetlik edýärler. Emma sen meniň dogrulygymy görýäsiň. Hudaýym gel, meniň bilen bol, men sana bagly, meni ýalňyz galdyrma. Şeýle ruh bilen Hudaýyň öňüne gelmeklik. Bu iň bagtlylykdyr. Dünýä bolsa, bagtlylygy diňe madda zatlar bilen keskitleýär ýa-da ölçeýär. İncilde şeýle zatlar ýazylan. Eger adam bütün dünýäniň mal mülküne, puluna eýe bolup da özüniň şirin janyny ýitirse, bu adam üçin peýdasy barmy? Ýok. Adam öz jany üçin, öz janynyň halas bolmagy üçin, günäleriniň bagyşlanmagy üçin pul töläp bilermi? Hudaýa sen öz günäleriň üçin töläp bilermi? Belki sen tölemek isleýänsiň. Belki bar zadyňy Hudaýa getirip bermek isleýänsiň. Günäleriňi muzdy hökmünde jennete düşjek bolup bar emleğini bermek islersiň. Emma Hudaý senden onu alarmy? Hudaýa senin pulun, zadyň, mal mülkün gerekmi? Yok. Hudaý şeýle sözleýär, aýdýar. Men gurbanlyk islemeýän. Men senin sadakany islämok.
Maňa seniň zadyň gerek däl. Eger men öküzleň etini yiýän bolsam, geçilen ganyny içýän bolsam, maňa seniň berýän gurbanlygyň, getirýän sadakan gerek bolsa, men senden sorarynmy? Eger men iýjek diýsem, bütün dünýädäki bar haywanlar, jandyrlar meninki dälmi? Eger men aç bolsam, adam senden men çörek dilerinmi? Yok. Hudaý şeýle diýär. Maňa synyk ruhla adam gerek. Meniň ýanyma synyk ruhum bilen gel. Bu iň seniň beýik gurbanlygyňdyr. Hudaý biziň günälerimiz üçin tölek soramaýar. Biziň ruhumyzyň garyp bolup, pes göňlülük bilen, yumşaklyk bilen onuň ýanyna gelmegimizi isleýär. Şeýle gelýän adamlar bagtly adamlar. İncilde ýene ýazylan 32-nji mezmurda günälere bağışlanan adam bagtlydyr. Serdiň näme diýär? Dawud peýgamber cinayaty bağışlanan, günäsi ötülen adam nähili bagtly. Reb tarapyndan günäsi hasawa alınmayan, ruhunda hile yok adam nähili bagtly. Seret, bu dünýä geçeüçidir. Ýaxşy bolsun, yaman olsun, bu dünýä geçer. Adamın garip bolsun, bay bolsun, ýokary derejeli bolsun, pes derejeli bolsun, dünýädäki hemme adamlaryň bir meňzeşligi bar. Olaryň hemmesi de wagty gelende bu dünýäden geçip giderler. Şol ýerde biziň hemmemiz hem deňdiriz. Şonuň üçin dünýäniň bagtly diýen, ýa-ni bagtlylygyna bökmeň, ılgamaň onuň ugrunda. Hudaýyň bagtlylygyny gözleň. Günäleri bağışlanan adam, cinayaty bağışlanan adam, Hudaý tarapyndan günäsi hasawa alınmayan adam iň bagtly adamdyr. Galan zatlar Hudaý oňa ýetirer. Emma hakyky bagtlylyk şonda. Senin günälerin bağışlansa, cennetdäki baky ýaşaýyşa eýe bolsaň, onda sen dünýäde iň bagtly adam. Sen özüňi bu ýaşaýyşda her gün Hudaýa bagly saklasaň, Hudaýa şeýle sözler bilen ýüzlenseň, Hudaýym, sen maňa gerek, men senden bagly, men senin ýolunda, senin hakykatyňda, senin nurunda gezmek isleýän diýip, özüňi hemişe Hudaýa baglydygyny duýsaň, onda sen iň bagtly adam. Bu bagtlylyk bakydyr, geçeüçi däldir. Gelin häzir ýene Dawud peýgamberiň 1-nji mezmurundan bagtlylyk barada okalyň. 1-nji mezmurda Dawud şeýle sözler aýdýar. Erwetleriň maslahatyna gitmedik. Günäkärleriň ýolunda bolmadyk. Maskaralayjylaryň mejlisinde oturmadyk adam bagtlydyr. Onuň keýpi Rebbin kanunundadyr. Giýje gündüz onuň kanuny hakda pikire gidýändir. Ol akar suwlar ýakasynda ekilen, miwesi möwsümünde berýän, yapragy solmayan agaç ýalydyr. Eden ähli işi rowaçlanar. Hudaýa bagly galmaklyk, hemişe Hudaýdan özüňi mäteş, Hudaýa mäteşliğini duymaklyk, bu şutaýda aýdylan, ol akar suwlar ýakasynda ekilen, miwesini möwsümünde berýän,
yaprağı solmayan ağaç ýaly bolar. Eden ähli işi rowaçlanar. Akar suwlar ýakasynda ekilen ağaç hemişe gerek sowuklygyny alýa, ondan iýmitlenýär. Yaprağı hiç haçan solmaýa, miwesini mövsüminde berýär. Bu nähili gowy. Eden ähli işi rowaçlanar. Sen şeýle bagtly bolmak isleýänmi? Eger isleýän bolsaň, Hudaýyň ýanyna gel. Ve onuň iýbereni, halaskary, İsa Mesih'i kabul et. İsa senin günahlerin üçin öldü. Haçta kan döktü. 3-nji günü senin aklanmaň üçin direldi. İsa arkaly senin ähli günahlerin bagyşlanýar. İncil bolsa günahleri bagyşlanan, jenayaty hasaba alınmayan adam nähili bagtly diýip aýdýar. Sen şol adamlaryň biri bolup bilersiň. Senin günahlerin bagyşlanar. İsa Mesih'e iman et. Ol sana täze ýaşaýyş berer. Sen edil ýanky ağaç ýaly, akar suwlar boýuna ekilen, miwesini mövsüminde berýän, yapragy solmayan ağaç bolarsyň. Eden ähli işiň rowaçlanar. Emma günäli adam bu nähili? Seriden şu taýda şeýle ýazylan. 4-nji aýatdan başlap şeýle sözler var. Erwetler beýle däldir. Olar ýeliň süpürüp äkidýän ownyk samany ýalydyr. Şeýlelik bilen erwetler höküm gününde we günäkärler dogrular jemaatynda dik durup bilmez. Çünki Reb dogrularyň ýoluna gözekçilik edýändir. Emma erwetleriň ýolu bolsa ýok bolar. Erwet adamlar ýeliň süpürüp äkidýän samany ýalydyr. Olar bugün güllläp duranyny görýänsiň. Erwetlik bilen baý bolup, kişiniň hakyny ýyp, ogurlyk edip, baý bolup, bu dünýäde bagtly görünjek bolýan adamlaryň soňuna seret. Olar bugün bar, edil ağaçlaryň gülü ýaly. Baharda gülleýär, tomuz gülleri dökülýär, ýok bolýar. Edil saman ýaly. Buğday bişýär, buğday ýygýarlar, saman olsa galýar, onam yel süpürüp äkidýär. Bir wagtlardan soň gelip görersiň, ne saman var, ne buğday var. Erwet adamlaryň durmuşy da şeýle. Olar bugün bar, erteli geçip gidýär. Dünýäniň bagtlylygy da şeýle. Şonuň üçin bagtlylyga ýakynlaş. Ol hiç haçan geçip utarmaz. Hudaý näme diýär? Erwet adamlar, günäkärler dogrulyň jemaatynda oturup bilmezler. Olar o taýa baryp bilmezler. Sebäbi olaryň edýän işleri garankylyk. Dogrulyň saçagynda olar oturmazlar. Olar özüniň garankyly ýaşaýandygyny bilýärler. Emma dogry adamlar bular bagtly. Hakyky bagtly. Çünki Reb Hudaý dogrularyň ýoluna gözekçilik edýändir. Erwetleriň ýolu bolsa ýok bolar. Bu nähili bagtlylyk? Ýeri gögi yaradan Hudaý dogry adamyň ýollaryna gözekçilik edýär. Men begenýän Hudaý meniň ýollaryma gözekçilik edýär. İsa Mesih'te bizim hemmemiz dogry hasaplanýas. Sen de olaň biri bolup bilersiň. Hudaý seniň ýoluna gözekçilik etse, ýatyşyňy, turuşyňy, her bir ädimiňe gözekçilik edip seni goraýan bolsa, onda sen iň bagtly adam. Goý Hudaý sana pata bersin. Sen hakykatdan da bagtly bol diýip bu gepleşigimizi tamamlaýan. Sana hakyky bagtlylygy arzu edýän. Hudaý sana ak pata bersin. İsa Mesih'in adı bilen.